17 awgustda Minskde müňlerçe demonstrant Belarus lideri Aleksandr Lukashenka garşy tapgyr 9-njy gije ýygnany. Şol gün ýerden Lukashenka konstitusiýa üýtgetmeler girdilen halatyny täze prezident saýlawlarynyň geçirilmeginiň mümkinligini aýtdy. Minskiň garaşsyzlyk meýdanyna ýygnanan bir näçe müň protestçi opozisiýanyň ak gyzyl baýdagyny galgadyp Lukashenkanyň işden çekilmegine çagyryş etdiler. 65 ýaşly lideriň sözü onuň bir döwür ykdysady modeliniň nusgasy hasaplanan döwlet ýeçiligindäki iri traktor zawodunyň işçileriniň öňünden çykyşyny kesilenden soň protestçiler basışa dowam etdirdiler. Bize täze konstitusiýa kabul etmek zerurdur, onu referendum arkaly kabul etmelidir. We täze konstitusiýa laýyklykda isleseňiz parlament saýlawlaryny da prezidentlik saýlawlaryny da geçiriň. Şol sany yerli dolandyryş edaralary üçin saýlawlary da diýip Lukashenka aýtdy. Lukashenkanyň edýän eglişigi oňa edilýän basışlaryň näme derejede güýçlenýänini görkezýän iň açyk alamatlaryň biri boldy. 9 awgustda geçirilen saýlawyň netijesi oňa sesleriň 80%den gowragyny berdi. Bu sanlar desine ýurdun içinde we daşyna ses berişligiň galyplaşdyrylmagy babatyna çagyryşlara ýol açdy. Şeýlede demonstrantlar 17 awgustda giýişlik opozisiýa liderleriniň we protestçileriň goý berilmegini talap etmek üçin 2 deslapky tutsawhana ýörediler. Polisiýa basyp ýatyrmalaryna müňlerçe adam tutsak edildi we azyndan 2 adam öldü. Boş odlanlaryň köpüsi tutsawlukdaky aýylgan şertlerden we urulup ýenjilmelerden şikayet etdiler. Belarus lukmany Sergey Boyko Akrestin tutsawhanasyna özüniň geçiren günleri barada häzirki zaman kanalyna gurrun berdi. Birinji gije meniň saklanan kameramna 30-35 adam bardy diýip Boyko Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Amerikanyň sesi bilen hyzmatdaşlykda ýöredýän Rus dilli häzirki zaman kanalyna gurrun berdi. Kamera 6 adama niýetleneni diýip ol aýtdy. 17 awgustda gije tutsawhananyň daşyna ýürüýüş geçiren protestçilere içeride siyasi tutsawlaryň saklanmaýanyny gaýdyldy. Protestlerden başga da 16 awgustda 100 000den gowrak adamyň gatnaşmagyny Minskde uly opozisiýa ýürüýüşi geçirilenden soň bir näçe zawodda iş taşlaýyş boldy. We döwlet telewizionynyň işgärleri işden çykdylar. 17 awgustda demonstrantlar döwlet telewizionynyň Minskdäki baş binasynyň daşyna ýygnanylar. Yerli media ol ýerde 600 adamyň iş taşlaýyşa gatnaşanyny habar berdi. Sürgünläki opozisiýa siýasatçysy Svyatlana Tikhanovskaya 16 awgustda internete ýerleşdirilen bir videoda özüniň siýasat bilen meşgullanmagy hiç açan planlaşdyrmanyny garamazdan ýurda ýol başçylygy wagtlaýyn öz üstüne almaga taýýardygyny aýtdy. Ýurdun kadalaşyp adaty durmuşa dolanmagy üçin men milli lider hökmüne jogapkärçiligi öz üstüme almaga taýýar diýip Tikhanovskaya video çykyşyny aýtdy. Beýleki potensial dalaşgärleriň şol sany öz adamsynyň tutsak edilmeginden soň prezidentlige dalaş eden 37 ýaşly öwrenji siýasatçy egerde howpsuzlyk we kanun goraýjy işgärler taraplaryny üýtgedip Lukashenkanyň hökümetini goldamagyny besetdiler. Onu olaryň ozalky etmişleriniň bagyşlanjakdygyny hem aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň liderleri 19 awgustda Belarus boýunça gysgaly video duşuk meýilleşdirýär. Abaşanyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň wakalary ýakynan ýygyrlaýandygyny aýtdy we olar aýylgynç ýagdaý diýip häsiýetlendirdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Belarus saýlawlaryna hemde parahatçylykly protestçilere garşy näme laýyk güýçlenilmegine giň ýaýran tutsak etmeleri we howpsuzlyk güýçleriniň gynamalaryny we sütömlerini alada bildirdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz beýanatyna iki tarapyň arasynda gepleşiklere girişmek üçin Belarus hökümetine resmi teklip berenligini aýtdy. Kanadanyň daşary işler ministri François Philippe Champagne Ottawanyň parahatçylykly protestçileriň basylyp ýatyrylmagyny ýazgaran we erkin we adalatly saýlawlaryň geçirilmegini talap edip galp saýlawlary ret eden ýurtlaryň horuny goşulandygyny aýtdy. Şeýlede ol beýanatyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň üstü bilen düýpli derňew geçirilmegine çagyrdy. Bu aralykda Germaniýa hökümetiniň metbuat sekretary 9 awgustdan bäri kansler Angela Merkel bilen Lukashenkanyň arasyna telefon söhbetdeşliginiň geçirilmändigini aýtdy. Bu ondan öňe Lukashenkanyň aýdanlaryna ters geldi. Lukashenko protestleriň we iş taşlaýyşlaryň arasyna 16 awgustda Merkelden telefon jaňyny kabul edenligini aýtdy diýip 17 awgustda Interfax habar agentligi habar berdi. Merkel maňa jaň etdi gürleşmek isleýän idi. Litvanyň prezidenti Gitanas Nausėda daglar we beýlekler. Biz gürleşmek isleýärler. Isle günü atardan olun islede gününe gordun. Maňa basyş etmäge synanşmagyny diýip Lukashenko 17 awgustda Minskiň traktor zawodyny eden çykyşyny aýtdy.
Bu çıkışda onun sözü kesilipdi. Saylawlardan bäri Merkel bilen Lukashenkanyň arasynda beýle söhbetdeşlik geçirilmedi diýip Germaniýa hökümetiniň metbuat sekretary aýtdy.